Ey vatan azatlıgındır derde dermanım Sen uçince ulanadır tende aziz canım benim Naçeler gana boyalıp boldular bulgun Muqaddas toprağın can bilen nigahbaniman Bolsa qatrağaniman Bol mulking biz iyasi Bolib haqin sayasi Bol mulking biz iyasi Bolib haqin sayasi Düşmanimiz görseger xavf eder edip zilzila Deng bolmazlar biz bila Gayarlar fabagriz Cengden ederler perhiz Gayarlar fabagriz Cengden ederler perhiz Cengden ederler perhiz İstiklal aldık ela ceng edip Kuvat zor bilen Cenge çapip ser bilen Teklif sabır bilen Dostu hem sengar bilen Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hava hürmetli vatandaşlar, bizler yine hem gepleşiklerimizin devamında bu gezek Balx vilayetinin Döwletabat Ulsuallığının Karşıyaka obasında biz karar tapypdys ki bu gepleşikde bu sunete sizlere yandan hem tasvire çekmek için bizler berde hazır karar tapypdys. Umid etken bu gepleşik sizlerin gönlünüzden turar deyip bu gepleşi oňalyp barýan ben Bismillahirrahmanirrahim. Dostu hem sengar bilen Haqqa qurbaniman Garbilan Amada men gelseger leşkeri Fir'aun şeddat Ziyat bolsa hem a'dat Bar men alinde seddat Elimden çekerler dat Vatan fasibaniman Elimden çekerler dat Vatan fasibaniman Vatan fasibaniman Şumar edip orar men gelse işgalgar eciri İsabet edip tiri Demokrasi sefiri Cantinde bolsam diri Orar düşmani men Cantinde bolsam diri Orar düşmani men Bul mukaddes toprağın can bilen nigahbani Hava hürmetli vatandaşlar, yine hem sizler bizim gepleşimize hoş geldiniz. Bizler hazır Döwletabat Ulsuallığının Karşıyaka obasında karar tapypdys. Ve barýos bir neçe vatandaşlarımız ki börde kulalxanada, yani kulal işler bilen gyzyklanýar. Bulary sizlere tanıştyrýarys. Hop, hormatly agam, özüňizi birinciden şu vatandaşlara tanıştyrsaňız. Assalamu alaikum. Adım Nurullah. Mana şu garxanada iş edip ýörüs. Köp ýaşy Nurullajan, asly özüň nerden bolýarsyň? Men özüm aslan şu Döwletabat Karya Karşıyakyndan da. Awagan. Köp ýaşy Nurullajan, kança wagt boldy berde işledin? Indi bizler şuradan kiçiklikden beri işlep ýörüs. Takriban 14-15 ýaşlykdan beri. Köp ýaş. Hazır kança ýaşyňyzdasy? Hazır 25 yaşım. 14-15 ýaş, yani 9 ila 10 ýyl beri Nurlajan börde iş bilen gyzyklanýar eken. Nurlajan hazır näme işe edýärsiň? Bolamyky watandaşlara bulurda biraz açyklyrak görünbersin. Hazır men daxil ýasap ýörüs. Mana daxila kaýlaryňdan kaýlar pul taşlýarlar, şu istifade etýärler bundan. Köp ýaxşy erti kança beçe işiň şuru bolýar we näme diýer kança da işi bekleýärsiň. Yani özüň günüň içinde kança da işleýärsiň we işler bilen bu günde daxilçadan eger gorşaýan bolsaň bir günde kança dana daxilça gorşaýarsyň? Ay işe indi 8 beje illa 8 yarım şularda şuru etýärsə. Hatmy bolsa mana namazyger 4 bejeler hatm etýärsə işe. Indi bir onuň gorşalyşy munyň ketdi kijikligine garaýar da. Doğru. Kijigi bolsa wagty kemiraýa tetiz gorşasaňyz bolýar da. Takriban şulardan takriban bir 400 sanak, 500 sanak bir günde ýetsaň gorşasaňyz bolýar. Bu ketdiler bolsa biraz wagt köpräk alýar. Bundan 200 sanak gorşaýarsa. Bulardan 4 ila 500 dana gorşaýar eken, ama ketdirek bu 200 dana gorşaýar eken. Maşallah, köp ýaşy Nurlajan, soň özüň şu bilen hazır şu kulalygyň işiniň her zadyny gorşap bilýärsiň. 9 ýyl 10 ýyl bördekiniň özüň kança ýylda şunu mesleki şeklinde öwrenmäni başardyň. Indi bunu gorşamandan meňem özüm tazelikde ýadalanda. Maksat
has ketdi zatlar qurşap bilemdi yok. Mana şunun mayda zat daxil deyip, golba deyip, yani tabak deyip zatlar qurşap biliyoruz. Men moňa inam dolu ki sen eger bir kança zaman ya börde bolsaň dige zatlaryny hem şüpileki gurşeşiň ýaly dürüst şekilde gurşap hetmen öwrenersiň. Nurlajan ahirinde watandaşlarymyza bir an aýdyp diýjek feýaň bolsa bizler kamera hyzmatynda. Indi takriban indi el öwrenişdi de muňa. El öwrenişdi takriban bagşy zatlaryndan şaýat bir ýylda gurşamanyny ýad alsak da. Awa. Köp ýaşy watandaşlar bir an aýdyp diýjek sözüň bolsa. Vatandaşlara ayçak sözüm şol ki, bol bilse maşy köpürak şu watan öz tawlidlarymızdan istifade etse de, näçenki pul begana bolmasyn. Hawa şol. Maşallah köp ýaşy Nurlajan bir dinle minnetdar sizden biziň gepleşigimize hazır boldyňyz. Bolip haqing sayasi, bol mulking biz iyasi, bolip haqing sayasi. Düşmanimiz görse gör havf eder edip zilzila, deng bolmazlar biz bila, goýarlar paba göriz, jengden ederler perhiz, goýarlar paba göriz, jengden ederler perhiz, jengden ederler perhiz. Naça ýyl tahty işgalty çykmady halkyň sesi, zeri faýty namusy, gelenti demokrasi, tabi adam habisi, boldum hayran men, tabi adam habisi. Hawa hormatly watandaşlar, barýas başga bir inagamyz hem börde gyzyklanyp oturýarlar iş bilen. Bulara hem birazjyk muzaýym bolýarys we bir näçe soraglarymyz bar ki watandaşlarymyz bizlere ýolantylar we o soraglara bu inagamyzdan soraýarys ki watandaşlarymyz bulurda birazjyk açyklyrak maglumaty köpelse. Hop, hormatly inagam özüňe sen hem birinciden şu watandaşlara bir tanıştyrsaň. Assalamu alaikum televizyon görýän tamaşabin vatandaşlarymyza we sizlere hemkarlara. Men adım Nasrullah we şul karhanada işliyoruz. Şu karhana ki özümizden family işliyoruz. Mana öz inagalarymız bilen. Köp ýaşy Nasrullajan, ýani bu karhana siziň özüňizden ekeni we öz inagalaryňyz dostýarlar bilen şöyle işler ekeniňiz. Ýani şahsy karhana özüňizden we kança ýyl boldy bu karhanany siz ýörtýärsiňiz? Biz reisi karhana aslında atamız. Hop bizler şehirde karger bolup işliyoruz. Indi men takriban bir 10 ýyl bar şehirde özüm işliýän. Maşallah, köp ýaşy ýene siziň familiňizden berde kança nefer işliýär? Bir yerde bizden familimizden bir 5 nefer işliyoruz öz familimizden. Köp ýaşy jümle kança nefer işleýän karhanaňyzda familiňizden 5 nefer bolsa we başga dostýarlardan berde işleýän barmy? Beli dostýarlardan bar, mana 2 sanak şagirdimiz bakşuwçy bar. Bular 2 nefer de. Bular bile bizlerin başına 7 nefer işliýär şu karhanada. Jümle 7 nefer. Siz aýtsaňyz siz hem hazır 10 ýyl bäri ben şöyle işleýän diýdiňiz. Kança ýaşyňyzda ýani böyle işlemene geldiňiz soň siz hazır näme gurşap etýärsiňiz? Men takriban 12-13 ýaşdan bäri şu karhanada maýda kiçirek işlerinden, ýeňil işlerinden şuru etdim. 12-13 ýaşdan bäri şeýerde işleýän we hazır gurşap oturan zagymyz mesela bul Guldan'da. Guldan muny merdim gül ekmek için alıyorlar. Gül ekiyorlar ve hem üylerinde, bağlarında terbiye gülü perveriş veriş için şundan alıyorlar ve bizler hem gurşap bunu yetiştirip veriyoruz. Köp ýaşy bu guldanlardan siz günde kança tane gurşuyorsunuz? Bu guldanlardan günde bir 50 sanak, 60 sanak gurşuyoruz. Köp ýaşy günde 50 tane, 60 sanak siz bundan gurşasaňyz, soň işiňiziň bu karbaryňyzyň weziyetine arakan. Muny siz gurşasaňyz günde gurşap otursaňyz köp el gitýär. Şoň üçin soň alýan haridarlaryňyz hem barmy? Bularda bir azyk sözler geçseňiz. Bolýar ýaxşy. Indi köp bolmasa hem azrak işlerimize ýaraşa alınýar da we muny özüniň bir fasly bar.
Bir şu mizandan soň ta hemeleçe ya savuraça bul gurşalyan zadımız bu guldan alınıyor. Ve savurdan soň ta yine mizan aynaça o vaqtda soň alınıyor. Şu qışın ayı ta ki savuraça yaxşı alınıyor bu. Köp ýaxşy. Siz aýsaňyz bu Karşıyaka obasynda hem watanlama deni obadaşlama qışlaq bulardan alyp istifade etýändir. Soň dowlat bazaryna hem ýolluyorsun. Ondan soň mazar ýolluyorsun. Mazardan soň Kabul, Afganistanyň başga welaýatlaryna hem bördün sizin obaňyzdan ya aýratynam sizin karhanaňyzdan harydarlaryňyz bar, ýa sizler ýolluyorsunuz taraplar hem. Beli ya, bir yerde şu bizden hem sayalar obada bir takriben bir 7-8 karhana ba. Şuların hemmesi bul tevlidatını, gurşap çıkaryan zadını şäher mazara iýberýär. Şäher mazarda restey kulalydan soň başga welaýatlara tevzi bolup gitýär. Hususan şumaly welaýatlara köpräk gitýär. Hatta Kabul şu welaýatlara çede. Köp ýaxşy. Siz häzir guldan gurşýarkeňiz we bu döwrümizde hem dahylça gurşýarlar. Soň başga nämeler gurşýarsyňyz? Şol başga gurşýan zatlaryňyz her kança gurşap otursaňyz, ýani men fikir etýän günde berde işte siz özüňiz hem aýtýarsyňyz 10 ýyl bar men 10 ýyl bar şurda ondan ewel ataňyz hem şu kys bilen gyzyklanyp gelen. Soň ýylyň 10 aýynda ýani ýaz okuşynda siz şol izip bilen gyzyklanýarsyňyz. Kança gurşap ýetişseňiz şonça ýani gitýärmiň, ýani sagda bolýarmiň. Beli ya. Şul bazaryň ýylyň bir wagtynda bazary ýaxşy bolýar munyň. Ana şu wagtda köpräk işlesek hem gitýär. Hop ýylyň bir wagty bolýar, bazary zeýpräk bolýar we pila azraň işleýär. Ya işlen zatlarymyz zahira bolýar. Soň kem işleýärsa, soň ana ýene bazar gyzyk bolan pila şu zahira bolan zatlar hem asasda gidip jönýär. Köp ýaxşy sözleriňizden ma'lum bolýar ki, maşallah famiýaňyzdan baş nefer börde işler eken we siz hem işiňizden razy ekeniňiz aýtsaňyz şol kesip ataňyz ýani işläp gelýär eken we reýs karhana hem ataňyz eken. Ýani ataňyzdan ol şol kesip size babalaňyzdan hem galan meňe ataňyz şuru edenmeň bol kesip. Bel ya, atamızdan awal babamızam şu kısmı edip ötenler. Şu babamızam şu işe edip ötenler ta garrinçada. Babamızdan soň atamıza galan, atamızam şu bile bir sırf şu reis karhana o bu işlere rahberiyetlik edip başlyk şu bolup pişeltýär we şu bile kargerlik bise bizden düşümüz. Maşallah köp ýaxşy. Siz aýdyň şurda başga nämeler gurşýarsyňyz? Ta gara diýil ýa dahylça ýa mesele gadimde hum diýilýär, humlardan hem barmy? Ondan soň kündük bar, mana şol kulaly kündükler olardan hem gurşýarsyňyz. Bel ya, bu bir ýerde gurşalyp çykylýan zat tagara ba we muny hamir için o kala şu için istifade edilýär. Tabak gurşýarys, muny taam ýemek için istifade edýärler. Hop tokurtka ba, ondan su ötürmek için ýa-ki üýleriň defesini sakfyna goýmak için istifade edilýär. Hop guldan ýaxşy mahsulumyz we merdimiňem alaka bilen alýan mahsulumyz hem şol guldan da munda gul ekilýär. Soňra dahyl ba, bu dahyllara hem wetellerimiz munda hususan hem ýaş oglanlar pulunu zahir etmek için şundan alıp istifade edilýär. Hop ondan soň küýze ba we hum ba bular has kadimden gurşalyp gelip ýeten zatlar. Olar baş bile kemräk istifade bolýar. Çün zamana tarakky eden için ondan şüpheli kim istifade edilýär. Doğru. Hayır görün, siz aýsaňyz laýna bilen goşýarsyňyz, tofra nereden gelýärsiňiz? Ya her tofur bolsa maňa bolýar, suw maňa nähil suw goşulmaly, şor suw ya şirin suw. Burada biraz malumat berseňiz watandaşlara. Köp ýaxşy. Munyň topary meýdandan alyp gelýäs, motorda. Awal özlemizde kelýär, şüpheli bar, şol motorban akelýär, satlyk da topyrnam satyn alýas. Munyň topary mahsus özüniň topary bar, her topar bolan ýok. Munyň topary şireli topar. Şireli topar bolmasa muňa bolan ýokda. Toparyny satyn alýas we su ise her rakam suwan bolýar. Muňa suw goşulýar. Topar sırf ana şu suw bilen topardan bolýar bu laýymyz. Köp ýaxşy munyň laýyny bişirmeklik üçin berde watandaşlarymyz jigilemiz häzir mahsul bilen laýyny bişirmeklik üçin kança gün diýip laýyň üstünde işmeli ýa bir gün ýa bir saatda bolýar. Bularda bir malumat bergeçsiňiz. Indi şu bir gün karhanada istifade boljak laýy yarım günläp bir iki neferimiz şoňa köş etýärler. Yarım gün masruf bolýarlar. Indi ki 4 saatlap laýyny gurşýarlar. We 1 saatdan mesela soň dubara ikilenji ýyla gurşamak için köş edilýär. Takriben 5 saatda laýy ýetişýär munyň.
Köp yaxşı. Tamam, qurşap börd tayarladınız. Bunu günde koymalı men ya bunu bir yerde koyup aslında ot yakmalı men. Burada hem aydı geçseniz eğer günde koysanız buna kança gün günde koymalı eğer gün çıkıp dursa kança günde kepyo yani makan bolyo. Eğer ot yaksanız buna kança vaqtlap aşağına ot yakmalı bolyo. Çok yaxşı. Bunu bu qurşap çıkaran zatların köpüsü günde qurşalıyor. Şunu laybile sudan bolanlığı için. Yazın günleri hava has ısıp bile bir günde quruyor. Gün zeyip bile ki qışın ayı quruymağı gün üçün qiyin bolıyor. Çünkü eğer dışarıda gün bolmasa, bulutlaşık olsa, onda son bunu şu xumdandaki pişiriyoruz. Şu xumdanın ısısına quruyor hem de bu. Quruyması qışın ayı birazcık bizler için hem qiyin bolıyor ve şunun için işimizde mazık teklifli köprak bolıyor, qiyinçilik bolıyor. Köp yaxşı. Son bul ne rakam bu yüzüne renk ediliyor bul ne rakam bolyor bu yüzüne sırça koyuluyor men bir narsa tam makamlı yalfıllap duruyor. Bulurda hem bolyor bir narsa kelime sözler geçseniz. Endi renkleniyor zat bir alayda, renklenmeyen zatlar bir alayda da. Bula tabak kiba taam xori için bunda istifade bolıyor bul renkleniyor. Bir taqaraba bul renkleniyor. Hop tübek deyip bir narsa qurşuyoruz. Ol da renkleniyor. Onu mana şu gavarelerde istifade bolıyor. Ana şu 3 zat renkleniyor. Ve başka zatlar renkleniyor. Şu sazını bişip çıkıyor. Ve o renkleniyor zatlarım rengine bunu şişanı maydalıyoruz, un yanak etiyoruz, ondan sonra ona çırış koşuyoruz ve birim misi maydalap has su yanak edip misi koşuyoruz ki mis rengine gök, yaşıl etiyor ve şişanın özü bu sefer şu yüzünü yaltırlatmak için. Erteden akşama oturuyorsunuz, işliyorsunuz. Bunun işinin ağır yengillikinin nahili. Bu işte otursanız yani eliniz o ayağınız harekette. Yani bir nefer işlep otursak bunun üstüne yani hasta ki bolmuyor ya üstüne zor fişar ki gelmiyor. Bu işin nahili ağır yengilligi. Ağır yengilligi indi bunun köp azıcık ağır da. Köp işler verse bilse bu el ayakları ağır diye maksat mümkün sünklere fişar geliyor. Ya ki has kettirek cins kurşalan pilla öpilla ağıram geliyor. Yani ki kiçizat kurşalan pilla onçalık ağıram veren yoksa. Köp yaxşı. Siz onda işinize devam verin ve bu burada aylanıp dur bunu nämeden goşulýar? Bu näme için aýlýarsyňyz? Bunu hareket berseňiz, bu näde aýlanýar? Bulurda hem birazcık sözleseňiz. Bu aylanýan zat indi bu maşini sade diyeli de şarh ve bunun astına ve birim üstüne gülbirin oturdulan. Bu şu kette aşağı kette çarkınımsa ayak bilen aylıyoruz. Şu ayağımız azıcık dekke verse şu iki tane gülbirinde bu aylanıyor. Bu maşinin özü çöpten qurşalınan. Ve bunu şu her narsaniki qurşacak bolsak bular hemmesi dairevi şekilde bu aylanıp son qurşalıyor. Çark ki aylansa şu çarkın aylanışı bilen qurşalıyoruz. Köp yaxşı. Hurmatly watandaşlar, bölüşüňiz ýaly mana doganymyz hazır iş bilen gyzyklanyp oturýarlar. Her wagt ony qurşamak üçin bolsalar aýagy bilen aşağı dairawy şekilde çöpden qurşalan. Buna aýagy bilen hareket berýär ekenler, soň onuň tawassuty bilen ýokarky hem aylanýar eken, elbetde bülbüň goýulan eken ortasynda. Hop, siz bolýam hazır güllerden hem taýlaşdyrsaňyz watandaşlarymyz görseler. Hoş bana qurşaşdyrmak etýärs. Ho, elbette bunu bul gülü dige. Bunu barmağınız bilen etýärsiňiz. Belli. Bunu gülünü barmağımızla bilen etýärs. Gapdalyndaky keşdesini ise darak bilen Ol darağınız hazırın bam ýanynızda şurada bir görsek. Bu darak köp laýa bulaşanlygy için. Müşkili yok. Doğru. Rah edilen şu bunun çöpün rahı şuna keşte tutuyor. Elbette her güldana şuraya bir keşte koyuyorsunuz. Aynı ketterak bolsa 2 keşte, 3 keşte, kiçiragine 1 keşte şunyana koyuyoruz. Köp yaxşı. Hop, Nasırlacan, vatandaşlara bilen aýdyjak sözüň bolsa, maksat ol vatandaşlarymyz ki şul öteni tawritlerden köp istifade eden ýoklar. Olara hem aýdyjak feýam nam Huda maşallah mana böyle sizler el zahmet bilen el sunatyna ata-babaňyzdan galandy we hususan Afganistanyň bir milli we ferhengi sunatlarynyň birisi. Sizler bunu zinde edip saklap geliyorsunuz vatandaşlarımız ki bundan istifade etmeyen olsa olara näme aýdyjak feýam ba?
Beli ayçaq diyeceğim şul bizlerin de tevlidatımız ve aidatımız mana şul sanat distimizden indi vatandaşlarımıza ayçaq payamıza mana şul yaxşı mahsulümüz hem guldan. Eğer bundan yaxşı bu guldanının simutsam bolyo, meselesam bolyo, meselesi için Pakistan'dan geliyor. Indi bu dukandarlar müşterilerimiz hem şu guldaninin daştan bolanını köprak yaxşı görüp alıyorlar ki bu suya sızıyor, gülü yaxşı perveriş veriyor deyip şöyle deyip şundan köprak alıyorlar. Indi vatandaşlarımızdan ayçaq payamız hem şu guldandan yaxşı istifade etseler hem özlerine fayda hem üylerine, caylarına gül bile dizayn verseler hem yaraşıklı geliyor ve hem bu bizler yanak bir vatandaşlarına bir aidat boluşluğuna yaxşı faydalı oluyor. Teşekkür, selamat bol, yani araymasın. Oldum hayran. Şükür futuhat geldi nusratin berib Rabbim tak. İlim işgaldan durpak, candan turbaha bul hak. Vatan orda sine çak, ruhu ravani men. Vatan orda sine çak, ruhu ravani men. Ruhu ravani. Qarizada kunduzi yazdı ay vatan medhin. Garip işgaldan fethin, Gülistan tamam sethin. Asuda memleketin, Afganistan men. Asuda memleketin, Afganistan men. Afganistan. Bul mukaddes toprağın can bilen nigahbani men. Bul sakat rağani men. Bul mülkin bizi iyesi, bolib haqin sayasi. Hurmatly vatandaşlar, bilşiňiz el bizim gepleşigimiz hazır hem dowam edip dur. Bariýos bu vatandaşymyz hem sizlere tanıştyrýas we görün ki bular näme edip oturlar. Hop, hurmatly näme özüňizi siz hem vatandaşlara tanıştyrsaňyz. Ben Abdurrahman bilemen. Ben şeýle Gunçyman, Gunturaman we şu çarxlarny zatyny çağırıp tokdyman. Köp yaş Abdurrahmancan elbette sizin işinizi etdiğin adama Gunçy diýerler ekende. Köp ýaxşy. Aýdyn ki siz bu ýerde kança wagt boldy işleýäňiz bu karhanada? Indi beri işlerim qaryp tahminen 1 ýyl ýa 2 ýyl bolup kelýärdi. Ondan awal dige karhanaga işleýdim. Şu bilen feýlen şeýle işleýman. Köp ýaxşy. Elbette siz bu işden awal bu ýerde laý bişirmende hem bu ýerde hem işlediňizmi? Işleýän. Indi şul gunçylyk etýäňiz kança wagt boldy? Gunçylyk etýän wagtym şu hel wagtdan beri bady. Buların her birini siz soň bu nasırlajany alyp berýär ekeniňiz, günde kança tanatny laýyk gurşap bişirip siz olary ýetirýärsiňiz? Munmy? Mene şulaýy biregine akşamaça ýasartdy. Ya bulan bile ýermisini ýasýas, bulan bile köpsini ýasýas. Köp ýaşyna hele ýadaňyzda ýokmy işler? Ýok, ýadam ýok. Köp ýaxşy. İşleriňizde üstünlikler ardy ötýär, umyt etýän. Siz hem bu mesleki şekilde başga tagara budatlary gurşamaýyny hem öwrenseňiz, watandaşlara näme aýdýjak sözüňiz bar? Aýtjak sözüm buna şeýle işliýäris, halal kesip. Vatandaşlar hem şu Afganistana işlese, haryjda çapyp ýürmese, şu rakam işleri etse, pulu az dip işleme ýürmese, harice musafir bolup ketip ýörenden. Salamat bolun, teşekkür sizden. Sağ olun. Qarizada kunduzi yazdı ay vatan medhin. Garip işgaldan fethin, Gülistan tamam sethin. Asuda memleketin, Afganistan men. Asuda memleketin, Afganistan men. Afganistan. Bul mukaddes toprağın can bilen. Hop, hormatly vatandaşlar, gepleşimizin dowamyna hoş geldiňiz. Görýäsiniz biz hem synanyş görýäs, hali bak görläp durun, izläp durun ki näme eken. Bolsa qatrağani men, bol mülkin bizi iyesi, bolib haqin sayasi. Bol mülkin Hawa, hormatly vatandaşlar, bilşiňiz ýaly biziň bugünkü alan gepleşigimiziň hem soňuna ýetip geldik. Gelecek hepdeler size şöyle bir taze gepleşiklere tayar edinçek sizlerin her birikleriniz büyük Tanrı Taala tapşırıyorum. Nide boltaňyz hoşça aman bolun.